الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى صدق الله مولانا العظيم وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما نفعني مال أحد قط ما نفعني مال أبي بكر وصدق رسوله النبي الكريم الأمين Sahaba jümle der cennet residend Ki az hak vade cennet şenidend Şenidem çend kesan bedgûy şanend Weli an sahiban Kur'an nedidend Sahabaýy Nebidir barçasy hak, Ýaman ýolda imas hiç haýsy mutlak. Behişdidir alardan kat'y on ýar, Beşaret berdi ol Sultany Ebrar. Abu Bekr Omardyr soňra Osman, Alydyr Talhadyr hem Abdurrahman. Zubeýr bu Ubeýda boldy ahbar, Said-u Sadirur aýgan bu on ýar. Tamamy hazyrin mejlisden muaddibana haýyş etýän yhlas bilen bir mertebe Durud şerif okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Aziz gadyrly hormatly muhlis mutedeýin musalman byraderler bul mejlisde huzurlaryňyzda taryhy islam We Sireti Taýýibeýi Abu Bekri Siddik razyýallahu taala anhunyň on ikilenji bahşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Hezreti Abu Bekri Siddik razyýallahu taala anhunyň Gazweýi Tabukda eden hyzmatlary we beren gurbanlyklarynyň barasynda beýan bolmaly. Kablan silsilewar eşidip gelip otyrsyňyz. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu dini islamga müşerref bolandan soň kadam ba kadam gije u gündiz silsile ba silsile wefadarlygyny yhlaslaryny, muhabbetlerini Allah subhanahu we taala onuň mahbub pygamberi Muhammedur Rasulullah bi awazy belend aýdyň sallallahu aleýhi we sellem. Dini islamga we Kurany şerifge izhar etdiler we dowam berdiler. Wakyalaryny silsilewar eşidip gelip otyrsyňyz. Geldi gazweýe Tabuk. Ki bul gazweýi Tabukda Rumyň serhadyna baryp, Rumy imperator bilen musalmanlar mukabele etmelidi. Ýoluň masafaty hem takryban bir aýlyk ýol, köp uzak. Howa hem yssy. We tamamy budyjalaryň hem bir ýyllyk jemlenen azukalaryň hem tükenen wagty, täze hyrmanyň ýetip gelýän wagtydy. Hurmalaryň hasylaty we başga ekinler ýetip gelýän wagtydy. Be istilahy imruzy Keltäniň uzalyp we uzynyň keltelen wagty diýilýär ahyram. Her kança muşkil wagtdy. Şol jähetden şol wagtda jem bolan leşgerleriň adyna Jeýşul Usra diýip at berildi. Köp kynçylyk berdaşt eden leşgerler. Gaty muşkulaty berdaşt eden yslamyň leşgerleri. Ana şul ýoluň uzaklygy we mukabyldaky duşmanyň sersagtlygy, imperatorlygy we hamçynan ykdysadyň zaýyflygy her lihazdan muşkulat bardy. Şol jähetden Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bul gazwada alel elan aşikara beýan etdiler ki bizler Tabuk diýen mantaka Rum imperatoryň mukabylasyna jihad etmäne gitmeli. Başga gazwalara giden pillasynda sarahatyn aýdan ýokdular. Amma bu ýerde taýýarlyk nihaýat zeruryty. Her kança jiddi amadalyk almalyty. Şol jähetden Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aşikara elan etdiler we üç mertebe şul jeýşül usra üçin Üç mertebe şol Gazwe-i Tebukyň mujahidleri üçin Pygamber sallallahu aleýhi we sellem çende jemledi. Rowaýatlarda gelýär, Allama Suýuty rahmetullahi aleýh Taryhul Hulafada nakyl eden Hazreti Omar razyýallahu taala anhudan Hazreti Omar razyýallahu taala anhu aýtýarlar ki, Amarana Resulullahi sallallahu aleýhi we sellem an netasaddaka, fewafaka zalika malan indi. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu aýtýar ki, Gazweýe Tebukda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bizlerge emr etdi çende bermeklige diýýär. Şu pillasynda Men tijaratym ýagşy te, malym hyla-ha zahyra barty diýýär. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu aýtýarlar ki, şu pillasynda meniň göwnüme geldi ki, şul çendede, şul sadakada men Abu Bekr Siddikden öňe düşüp zyýadarak sadaka bererin diýip göwnüme geldi diýýär. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Mana şul rowaýatdan ulamaýy kiramlar istinbat edipdirler, mutewejjih boluň. Kary haýyrlarda, sadakalarda, mesjid-u medresäniň hyzmatynda, diniň, Kuranyň hyzmatynda, kowmuň, milletiň hyzmatynda Birek-birekden öňe düşmeklik üçin musabaka etmeklik, munuň özi sahabaýy kiramlaryň uswe-i haseneleri ekeni. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Hem çunaniki Allah subhanahu we taala öz kelam mukaddesinde aýtýar, Ve fi zalika felyetenafasil mutanafisun. Şul jennetiň nygmatlaryny hasyl etmeklik üçin Allah subhanahu we taalaň ryzaýet u hoşnutlygyny, didaryny Hasyl etmeklik üçin baýat ki musabaka etsin musabaka etgüçiler diýýär Subhanallah diýiň awazy bilen. Tenafus fid din, tenafus fil ibada, tenafus fi sadak sadak tasadduk. Sadakada we ybadatda we diniň hyzmatlarynda musabaka etmeklik bul Resulullanyň sünneti, sahabai kiramlaryň uswe-i hasenesi Subhanallah diýiň awazy bilen. Bilaks, dünýäniň karubarlarynda, dünýäniň haý-u-hawaslarynda, dünýäniň mal-u-matalarynda, dünýäniň kasr-u bildinglerinde musabaka etmeklik Bul diniň duşmanlarynyň tarykalary ekeni. Pelany ýagşy jaý gurşady men näşe gurşam ýok. Pelany ýagşy motor aldy men näşe alam ýok. Pelan toýuna pelança masraf etdi. Oglak berdi, top berdi, göreş berdi men näşe berem ýok diýip onda musabaka etmeklik amaly şeýtany we diniň duşmanlarynyň tarykasy Allah nejat bersin amin diýiň bawazy bilen. Dünýä barada we dünýäniň mal-u-matasy barada musabyka etmeli däl. Birek-birekden piştazlyk etjek bolup köşüş etmeli däl, amma diniň hyzmatlarynda musabyka bul Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we onuň sahabaýy kiramlarynyň usweýi haseneleri hemmelerimiz şuňa köşüş etmeli. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu tanhu şol wagtda ykdysady hili zaýyfdy. Çünki bar mallaryny, döwlet-u sermaýalaryny Mekge-i Mükerremede masraf etdiler we galanlaryny hem ýolda masraf etdiler. Hijretiň ýolunda we ondan galanlaryny Mesjid-i Nebewini satyn alyp berdiler. Bil-ahyra, ta Gazwa-i Tebuke-çe Gazwa-i Tebukda Hazreti Omar razyýallahu taala anhuň ykdysady Abu Bekr Siddik razyýallahu anhudan zyýatrakdy. Şol jähetden Hazreti Omar razyýallahu taala anhu aýtýarlar ki, Meniň fikrime geldi ki, şul çende-de, şul sadaka bermeklikde men Abu Bekirden öňe düşerin diýip, meniň göwnüme geldi diýýär. Soň men öýe bardym diýýär. Baryp, sermaýalarym iki böldüm diýýär. Iki taksym edip, ýarymyny dirhem-u dinarlary jemläp, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň hyzmatyna alyp geldim diýýär. Subhanallah diýiň bu owazy bilen. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem soradylar, Eý Abu Bekr Siddik, Ha, eý Omary Faruk! Sen näme alyp geldiň we näme närse öýüňde goýup gaýtdyň diýip menden sorady diýýär. Pygamberlerimiz başga sahabalarga, başga musulmanlarga targyb we taşwik bolar ýaly, çende jemlenip oturan pillasynda her kimiň alyp gelen çendesini sorap, kança getirdiň diýip teslim alýardy, Subhanallah diýip awaz bilen. Taki başgalara hem targyb we taşwik bolsun. Şol jähetden sadakany bazy ýerlerde hufýa berişlik afzal we bazy ýerlerde aşikara berişlik afzal taki başgalaram sabak alsyn. Başgalaram targyb we taşwik bolsun. Gazwa-i Tebukda açaýana jemlendi sadaka we kömekleriň özi. Çendanyň özi açaýana jemlendi. Her kim alyp gelse pygamberlerimiz soraýar ki, kança alyp geldiň, näme alyp geldiň diýip. Menden sorady diýer, Eý Omar, näme alyp geldiň? Hazreti Omar-y Faruk razyýallahu taala aýtýarlar ki, men aýtdym ýa Resulallah, bar Sermaýamy, döwletimi, pulumy iki bölüp ýarymyny Allahnyň ýolunda leşgeri yslama masraf etmeklik üçin ýarymyny alyp geldim we ýarymyny öýde goýup gaýtdym diýdim diýip Subhanallah diýip awaýlar. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bularyň hakyna dua etdiler. Soň bir sellemden soň Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu tanhu geldi. Bir azrak neferleri alyp giden ekeni. Öýüň bar taky-tukularyny, bar bisterew, ýorgan-u, tamamy düşekleri, hulasa bir safarda näme närseýki lawazymatlar bolsa şularyň hemmesini özi göterip we birnäçe neferleri göterdip alyp gelen eken diýip subhanallah diýip awaz eder. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem soradylar ki, Ebu Bekr sen näme alyp geldiň? Ebu Bekr Siddik razyýallahu anh aýtdylar ki, Ýa Resulallah öýümde bar zadymy alyp geldim diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Tamamy öýdäki bar zadymyň hemmesini alyp geldim. Öýümde hiç zat goýup gaýtmadym diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, çüçöpüşleriňe, ahli-awlatlaryňa, hanywadalyňa näme goýup gaýtdyň? Taryh muny hala çenli öz goltugynda mahfuz saklap otyr. Hazreti Abu Bekr Siddikyň aýdan jümlesini kyýamataça geljek musulmanlarga, mujahytlarga, sermaýadar-u baýlarga. ol bir behterin sabak, aýtdy ki, öýümde Allah we onuň Resulynyň muhabbet-u yhlasyny goýup gaýtdym diýdi, Subhanallah diýip awaza berdi. Allah Taala rozy resany Allah Taalanyň özi ýetişdirer, ahli-awlatlaryň ryzk-rozylaryny, amma şul muhim diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bularyň hakyna zyýadarak dua etdiler. Hezreti Omar Faruk razyýallahu taala aýtýar ki, wagty ki men şul jogaby eşitdim, ondan soň men Abu Bekr bilen mukabele etmekligi goýdum diýýär subhanallah diýen awazy bilen. Soň meniň göwnüme geldi ki, indi dünýadan gidinçäm Abu Bekirden men öňe düşüp bilmeýän sadakada, hyzmatda, yhlasda, wepadarlykda, gurbanlykda, fidakarlykda Abu Bekirden men öňe düşüp bilmeýän diýip soň teslim boldum diýýär Subhanallah diýen owazy bilen. Bu tazyz kowumlar Abu Bekir Syddykyň syraty taýýybasy, uswe-i hasenasy, sawanih we zindeginamasyy ki bizlerge sabak berýär. Mutawajjih boluň. Ýangyn çendäniň özi kafi däldi. Ýene Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem ikilenji mertebe çende eýlan etdiler. Hazreti Aýşe Siddiqa radiyallahu ta'ala anha enemiz rowaýat etýärler. Men şo gün agşam atamyň öýünde mehmantym diýýär. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Gazweýi Tabukyň lawazymatlaryny jemlemeklige masrufdy diýýär. Gije-u-gündiz sahabalar bilen meşwere u, maliý ikmalat we ykdysady ikmalat, aslahawy ikmalat, şu zatlarga masrufdy Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem diýýär. Atam gije hupdan namazy okyndan soň uýa geldi diýýär. Diwarlaryň ýüzüne garaňkyda elleri bile sypalap şödüp agtarap agtaryp ýör diýýär. Soň men soradym diýýär, Aý atajan, näme agtarýorsuňyz diwaryň ýüzlerini sypalap ýörsüňiz? Atam aýtdy diýer ki, Gazwa-i Tebuk üçin, 30 müň leşgeri yslam üçin harj-u masaryfyň zaruraty bar we bularyň ikmalaty bolany ýok. Şonuň gamynda tamamy zatlarymy eltip berdim. Amma birnäçe sanak iňňe, iňňäni alyp şul diwaryň içinde Haýsy bir ýaryga sokup goýupdym, şol ýadyma geldi. Kişiniň ol saparda mujahytlaryň haýsy bir libas-u kalasy ýyrtylsa, tikmäne gerek bolar, şol ýadyma düşdi, şony agtarýan diýdi diýip, Subhanallah diýip awaz berdi. Belent awaz berdim, Subhanallah. Bolsa aziz kowumlar Abu Bekr Syddykyň yhlasy. Hazreti Abu Bekr Syddykyň gamharlygy din barada, Kuran barada, Islam barada, mujahidin Islam barada Subhanallah Allahu Ekber. Soň şony kança gakalap, agtaryp bil ahyret şol iňneleri tapyp alyp gitdi diýýär. Bulary eltip teslim edip geldi. Ondan soň pes geldiler gijäniň ýarymynda diýýär. Emma hurmanyň gabyklary işilip gurşalan bir menjesi bardy, şol menjäniň üstüne gelip ýatdylar diýip, lekin uklap bilmediler diýip. Meniň hem pikrim şol gün agşam atamdady diýip. Gä o tarapa tawlanýarlar, gä bu tarapa tawlanýarlar, uklap bilmediler diýip. Bilahyra men bardym, soradym Atajan niriňiz agyrýar? Size näme bolýar? Size hiç uklap bileňiz ýok. Ketde-ketde dem alýarsyňyz. Gä o tarapa tablanýarsyňyz, gä bu tarapa. Atam aýtdy diýer ki, eý meniň gyzjagazym, Islamyň leşgeri Gazwa-i Tabuka gitjek bolup otyr. Ikmalat bolan ýok. Olarga sawari tapylan ýok. Olarga aslaha tapylan ýok. Olarga nanu nafaka we harj masraf tapylan ýok. Bazylary Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ýanyna gelip, harjymyz ýok diýip, onda saňa ijaza sen öýüňde boluber diýse, aglap gidip otyr diýdi diýer. Gidere sowary tapman, harjy-masraf tapman, aglap gidýärler goşulyp bilmedikligine her kança gamgyn-u perişan bolup. Şonuň üçin meniň ukym gelen ýok diýdi diýýär. We ýene bir pikir meniň zehnimde bar diýdi diýip mutawajjy boluň. Ki şul bedenimdäki kalam, ki şunuň ol bir kymatbaha kala. Kaş ki men Şu gijeden owwal şul bedenimdäki kalamy hem eltip. eltip şol Beýtulmalga çendege teslim edip gaýtsamky diýip zehnime gelýär şol jähetden narahat bolup otyryn diýdi diýýär Subhanallah diýip owazy bilen. Bul ta'ziz kowumlar Hazreti Ebu Bekr Syddyk radiyallahu anh yhlasy. Bil-ahyra ertir daň atdy. Namaz okyndan soň Hazreti Ebu Bekr Syddyk Medinäniň bazaryna barýar. Elan etýär ki meniň şu endamymdaky käläni kim aljak we kança aljak? Bil-ahyra tefsiri aziminde nakyl eden ki 32 teňňä endamyndaky käläsini satýar. Iki teňňä bir lilamy käle alyp endamyna giýýär we 30 teňňäni Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna alyp gaýtýar ki şuny çendä goşaýyn. Şuny mujahitleriň masrafyna bereýin. Şuny dini yslamyň hyzmatyna bereýin. Şuny alyp gelýär pyllasynda bu lilamy käläsiniň ýakasynda bajyk ýok ekeni. Ýolda haýsy bir ýerden tiken alyp, şol tikeni ýakalaryna oturdyp, ýakalaryny mähkemläp Pygamber sallallahu aleýhi wesellemiň ýanyna gelýär diýen mutawajjy boluň. Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu anhuň bul yhlasy, bul gurbanlygy Allah subhanahu we taalaň rahmatyny joşa getirdi. Allah subhanahu we taala Hazreti Jibrail Emine aýtdy, Eý Jibrail Emin! Sen endamyňa Abu Bakryň diýen käläsini giýginiň, 70 müň perişdä şu rakam kälä giýdirginiň dänigim, Abu Bakr pygamberiň ýanyna gelmezden owal meniň salamymy ýetirginiň diýdi. Allahu Ekber diýiň owazy bilen. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebewide otyrdy. Işiň agzyna garady görse Jibrail Emin gelen. Endamynda lilamy kala bar. Ýakasynda tikenden bajyk edilen. 70 müň perişde yzynda bar. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Jibrail Emine aýtdylar ki, Eý Jibrail Emin, näme gep? Haýryýetlikmi? Sen nä tarykada gelipsiň? Aýtdy ki, seniň dostuň, seniň ýary-garyň Abu Bekr Siddik öz endamyndaky käläsini satyp, 30 teňňäni seniň ýanyňa alyp gelýär. Bu endamyna bir lilamy kälä geýip gelýär. Şol lybasy 70 müň perişde bilen geýip, şoňa salam alyp gelmeklik üçin Meni Allah Subhanahu we Taala iberdi diýip, ýa Subhanallah diýip owazy bilen. Allah Subhanahu we Taala Abu Bakr Siddiga salam aýtýar. Abu Bakr Siddik radiyallahu anh girip geldiler şo pillasynda. Bil-ahyra Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu anhuň bu halatlaryny görüp gaty mutaassir boldular. Mübarek gözlerinden ýaş jary boldy. Aýtdy ki, Eý Abu Bakr, Allah Subhanahu we Taala saňa salam aýdypdyr. Aýa sen şul muşkulat-u muşakgaty ki seniň üstüňe geldi, dini yslam üçin, Kuranyň baýragynyň serbulentligi üçin, aýa sen şuňa razymy diýip soraýar. Hazreti Abu Bakr Syddyk razyýallahu taala anhu aýtdylar ki, Aýa Allah subhanahu we taala meniň adymy tutup salam aýdypdyrmy? Pygamberlerimiz aýtdy ki, Beli seniň adyňy tutup Allah taala salam aýdypdyr diýdi. Abu Bakr Syddyk razyýallahu anhu şu rakam bir Bir şahda bulardan bir agynyň awazy çykdy. Jaýlaryny böküp durdular. Aýtdylar, üç mertebe belent awazyny kylyp, Ana an Rabbi razyn, ana an Rabbi razyn, ana an Rabbi razyn. Men öz Perwerdigarymdan razy we hoş ki, meniň tamamy sermaýamy öz ýoluna, öz dininiň ýoluna kabul etdi diýdi. Subhanallah diýip awazy belent. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar ki, Allah subhanahu we taala saňa salam iberdi. Bada salam Allah taala wada berdi ki Abu Bekr Siddiga jennetde men tamamy nimetleri berip razy ederin, hoş ederin diýip wada hem berdi diýdi subhanallah diýip owazy bilen. Şol jähetden Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar, Kyýamat gün meýdany mahşerde hasaby kitap bolandan soň, pül-syratdan ötenden soň Jennetiň her derwezesinden musulmanlaryň özi barmaly. Her haýsy bir derwezesinden barmaly. Amma Abu Bekr Syddyga jennetiň sekiz derwezesinden awaz gelmeli ki, menden dahyl bolgunyň, eý Abu Bekr, eý ýary gary pygamber, eý wepadary pygamber! Menden dahyl bolgunyň diýip, jennetiň sekiz derwezesiniň her haýsyndan awaz gelmeli diýdiler. Subhanallah diýip awaz berdi. Allah subhanahu we taala hemmelerimize Abu Bekr Siddik razyýallahu anhuň bul zindeginamalaryndan, sawanihlerinden sabak alyp, Islamyň, diniň hyzmatynda janlarymyzy Merdanewar, gaýratmandana gurbanlyk etmeklige, Yslamyň baýragyny serbulent etmeklige, mesjid-u medreselerimizden himaýat-u difa etmeklige. Kur'an we Hadysyň baýragyny serbulent etmeklige towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbana takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleýna inneke entet tewwabur rahim we sallallahu teala haýri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmain bi rahmetike ya erhamer rahimin.